Türkmen Ak öýi New York Times meýdanynda. Ine hormatly tomaşaçylarymyz emeli intellekt OpenAI-iň Sora diýip 9 aý, 10 aýdan boldy öň çykanyna. Edil çaganyň dogşy ýaly 9 aýdan soňra halk köpçüligine ýetirdiler. Ine, bizem Ata Watan Media bolup ilkinjileriň hatarynda Sora wideo ýasama emeli intellektini ulandyk we Nýu-Ýorkuň Taýms meýdanynda Türkmen ak öýüni Türkmenistanyň Bitaraplyk baýramynam görkezýän görnüşde edip gysgajyk ýasadyk. Elbetde, entek emeli intellekt täze, geçmeli ýoly köp, bizem öwrenýäris. Bizem öwrenýäris. Şeýle hem şu wagt meniň final ekzamenler döwri bolany üçin gysgajyk wagtyň içinde ýasan wideomy size ýetirýän. Ine, görüň, emeli intellektiň hasam ösmegi bilen, sebäbi sora, türkmençeräk soramakdan gelýär aslynda, türkmenler dakan bolmaly adyndan belki-de, sora entek ýaňy çaga dogdy. Indi emedeklemeli, öwrenmeli, köp ýol geçmeli we gelejekde emeli intellekti ulanyp, mysal üçin, biziň Humaý serialymyzy ýa-da başga seriallaram biz ýazgy edip bileris. Nýu-Ýorkda, San-Fransiskoda ýa-da Garagum çölünde, paýtagtymyz Aşgabatda ýa dünýäniň başga bir ýerinde birnäçe ýerden kadrlary ýazgy edip, elbetde emeli intellektiň üsti bilen biz täze seriallaram ýazgy edip bileris. Ine, size görkezmek üçin gysgajyk ýazdym. Käbir harp ýalňyşlary bar. Düzetmek üçin wagt alýar. Diýşim ýalak, emeli intellekt entek öwrenýär. Türkmen ak öýünem, türkmen halysynam entek oňa öwretmeli. Şonuň üçinem biziň ýaş türkmen oglan-gyzlarymyz, esasanam tehnologiýadan baş çykýan oglan-gyzlarymyz şunuň üstünde işlemeli. Biz makul sözlügiň üsti bilen nesip bolsa emeli intellekti türkmen dilinde-de arassa gürlär ýaly etmegi gazanarys. Häzirlikçe hoş, sag boluň!